Zaten 2 ýyldyr gürleşip ýördük. Şoň üçin Hudaýa müň şükür dost bolup aýryşdyk. Hatda Çykdym aslynda o zat ýetdi. Ýapýas bir saat ir çykdym pamugyň öýde ýok özi. Bir iýmini, iýmini suwuny bereýin o çagaň. Ondan aslynda AWM-de işim bar. Näme iş? Eý, bir o zat almaly. Gyzylymy galdyrypdyryn-a oňra massaža gidip o taýda. Poçkany şony alaýyn diýende. O zat merhaba. Görüşürüz sag aman bar. Allah'a emanet ol. Sag bolun. Daga görüşürüz. Görüşürüz. Fata bakymrak geldi bormy? Tamam. Jana. Jana hoş. Jana hoş. Boldy boldy. Gideýin akalym. Pamugyň ýykygy bolmasa ýedä çenli oturjak bir saatda alty boldy-da. Pamuk çagam ýykygy öýde. Häzir bar-a o zat etjekler. Kyn. Öýe geldim şu wagt pamuk bilen daşyna çykdym. Neme Netflixde gowja kino bileňzokmy akylym aslynda şu wagt meň işim kän. AWM-a gitmelidim bir almaly goýmaly zatlam bardy-da. Ýöne o zat öýde ýat. Bir öýe girýän-ä, hä, çykasym gelenok soň. Aslynda öýe girmäkäm hemme işlerimi edesim gelýär. Ýöne öýe girseňem size-de bolýandyr hökman, diňe mende däl. Onuň näme öýe girýän-ä, soňam çykasym gelenok. Ýogsa häzir şuny diýdim, pamugy diýdim, ýökez-de pamugy. Iýdireýin, içireýin diýdim, daşary gaýrap aýlaýyn diýdim. I soň çykaýyn diýdim öýden diýdim. Ýöne neme etdim. Geçdim indi şu wagt çykasym gelenok. Pamuk gel. Gel Pamuk. Şu taýsynyň çagalary uly adam kiçeldilen ýaly bolupdy aý tüweleme. Tüweleme diýendir gerek ondan gözden ýüzden dagy zat edäýmesin. Ýa şoýan pamugy gezdirmäne gitdi bir oglanjyk. Pamugy gezdiräýin zat diýip onuň näçe ýaşyňda sen diýip soradym. O birä 5 ýaşynda birem 7 ýaşynda ýöne gürleýän zatlary hamala uly adam kiçeldilen ýaly. Kanka zat diýşem. Uly adam gyýbat eder-ä bir. Şon ýaly gyýbat etýärler. Kofem içeýin. Biziň gara kofemiz. Horlandyrýan. Horlandýan kofe däldir akylym bul. Bul ýöne o zat içiň geçirýändir. On ýaly zuw-zuwam edenok. Obyçny kadalaşdyrýar. Bir hepde işde özüm bolýan. Ýagny irdenden agşama çenli şu günem irden gitdim ýagny on ikide zatda çykyp gitdim. Altyda gaýtdym. Wah, ýedide-de gaýdaryn men ýene ir giderin ýöne pamugyň nemesi bar. Iýmin suwuny bermeli birem ýökezi bolmaýar bul bir hili aglaýar bul diýýänem bäbek ýaly. Düýnem bara Rozaň äri meň güjük alasym gelýär diýýär. Alma gaýrat et diýdim. Bäbege seretdiňem bir, muňa seretdiňem bir diýende. Şeýle tagamly gowy görýän şu kofeňi. Bir açyk kino göreýin, gowja kinolar ýazypsyňyz seretişdireýin şolara. Birki saat ýitip biler, kino görýändir. Äý, şon ýaly. Melukgam bilen gürleşeýin biraz. Demek pamugyň Pamugyň dostlary. Ama takmamyz lazym Ahmetjan. Dur takayım bekle. Pamugyň muşdaklary. Al. Ahmetcan sana emanet. Sonra ben de biraz yapabilir miyim? Tamam. Şey, ne pamuğun muştakları. Ben de biraz film izleyecektim. Tüh! Bak bak pamuk! Film izleyecektim de. İyi oldu. Sen tıklatırsın olur mu? Pamuğun kankaları. Äkidip gezdirýärler, şu taýda oýnaýar çagalar, o da begenýär şoňa. Seretýär, o da ejesi, o zat etýär. Näme? Gara seretýär ýaňky ablada, şu Ahmetjanyň ejesi. Daşyna çykýan-a, göni gelýär-de. Görüp, görüp, görüp ara kesmä çykdym şu wagt. Kelläm agyrdy biraz. Nesip bolsa Türkmenistana baramda ýakynda gowy bir zat etjek. Gaty gowy zat etjek. Inşallah nesip bolsa. Allajan islese. Siziň ýene-de kömegiňiz bilen, goldawyňyz bilen. Garaz, işiň alyp baryjysy ejem. Nesip bolsa ejem bilen işleşjek. Ondan soň pylan kakam. Ondan soň garaz gowy planam bar inşallah. Ejeme habar ýok ýöne. Pylan kakamyň wapşe habary ýok. Ýene ýok diýjeklerine ynanamok. Tä ýok diýmezler meň ýanymda bolarlar hemişe. Goý şu günjük diýdi-de, Jebriýem saçyňy oýnama diýip bolýar. Garaz şolar ýaly. Kino arasynda şony aýdaýyn diýdim. Ýene bir zatlar çykýarmy diýseňiz ýok şeýle-de zatlarymyz nesip bolsa çykyp durar wapşe wapşe başga zat waý diýjeňiz inşallah ýakynda nesip bolsa ýene ýene zat çykýarmy diýip soraňyzda bir iki üç dört görnüşli zatlarymyz çykmaly nesip bolsa ondan soň köp nesip bolsa diýen inşallah ondan Şolar ýaly. Ondan soň olmuyor. Ay kellem ağrıyor. Siyah Güneş diýip bir kino görýän. Drama, gerilim, garaz hemme zat bar. Sizem görüp bilersiňiz. Meni gollarsyňyz gerek, hä? Hemişe gollaýaňyz, ynanýaňyz, munam gollarsyňyz. Siz meni gowy görýäňiz, menem sizi gowy görýän. Bolar diýip ynanýan. Allam islese. Her kim islän adamsy bilen islän ýerinde dynç alsyn. Biz bir-birimizi şeýle dost, işdeş, bir-birimize şärik, ortak hökmünde bir-birimizi sylaýas we hormatlaýas. Biziň bir çagamyz bar. Pamuk! Biziň bir çagamyz bar. O da çagasyny gowy görýär, menem gowy görýän gyzyny. Şoň üçin hemişe biz durmuşymyzda dost bolup galýar. Her kim her kimiň durmuşyndan bagtly, menem öz durmuşymdan bagtly, o da öz durmuşyndan bagtly. Şoň üçin gaýratyn biziň azarymyza däl. Sizem beýdip neme etmegiňize gerek ýok, haýyşt etýän sizden. Gerek gel. Maňa zaten aýdyp gitdi ol. Men işde durup beräý bir hepde men ýok dynç alman gitjek diýdi. Hani düşündirip bildim akylym näme diýjek bolýanymy goýuň indi. Goýuň gününi. Düşünýän biziň görpaň biraz aýagyňy gyrýar. Men düşünýän biziň halkymyzda biziň halkymyzda umuman 90% prosent är-heleýler aýryşanlar duşman bolup aýryşýarlar. Biri-birini ýigrenip aýryşýarlar. Erbet hany düşündiňiz-ä siz nähili derejede men özümem öňki ýoldaşymdan şeýdip aýryşdym. Gaty gowy däl bolup aýryşdyk. Neýse gepiň gysga ýeri biz ine bir-birimiz bilen düşünişdik bir-birimiz bilen hemme zadymyzy zaten iki ýyldyr gürleşip ýördük. Şoň üçin Hudaýa müň şükür dost bolup aýryşdyk. Hatda gowy-gowy işler edýäs intäk täze. Gowy-gowy zatlar zat etýäs. Garaz gepiň gysga ýeri hemme zat gül ýalak her kim öz durmuşynda bagtly bolsun inşallah bagtly bolar her kim. Şoň üçin muny bir em etmäň gaýrat edip. Zaten iki ýyl em edip men size ýene bir gezek ýöne ýöne aýdyp durmak bilen ýadadym. Düşünýän biziň görpaň biraz aýagyňy gyrýar. Men düşünýän biziň halkymyzda biziň halkymyzda umuman 90% prosent är-heleýler aýryşanlar duşman bolup aýryşýarlar. Biri-birini ýigrenip aýryşýarlar. Erbet hany düşündiňiz-ä siz nähili derejede men özümem öňki ýoldaşymdan şeýdip aýryşdym. Gaty gowy däl bolup aýryşdyk. Neýse gepiň gysga ýeri biz ine bir-birimiz bilen düşünişdik bir-birimiz bilen hemme zadymyzy zaten iki ýyldyr gürleşip ýördük. Şoň üçin Hudaýa müň şükür dost bolup aýryşdyk. Hatda gowy-gowy işler edýäs intäk täze. Gowy-gowy zatlar zat etýäs. Garaz gepiň gysga ýeri hemme zat gül ýalak. Her kim öz durmuşynda bagtly bolsun. Inşallah bagtly bolar her kim. Şoň üçin muny bir em etmäň gaýrat edip. Zaten 2 ýyl em edip men size ýene bir gezek ýöne-ýöne aýtdym. Biram ýadadym. Oduş her gün öňüňizde krem çalyp durmaýyn diýip kremlerimi çaldym. Size görkezmän ýüzümem ýuwdum. Oda dedeýin gideýin men ýüke ýüke barýan gowy içgeçikler zatlar getirjek häzir nesip bolsa. Ondan genje bir genje bilen bir täzeligim bar diýýädim eşikleriň uly bolaýşyny. Genje bilen täzeligim bar diýýädim onuň o täzeligiň zatlaryny görüşdireýin zat edeýin mene nähili denen. Şondan edişdireýin. Gideýin ýüke işe dek geçerin dek geçmän bilemok ýöne ýüke haýdap gitmesem bolanok. Men şu balagymy çalyşsammy ýollamakara bolarmykam. Ýa men ret düşse bilimde. Horlanypdyryn ýene iki kile. Şon ýaly. Ýani şo öňräkki alan kilämi yzyna yzyna zyňypdyryn. Horlanypdyryn gara düşünip. Çykaýyn men çykdym. Ýükleme aldym şu wagt çykyp. Men şo ýük alyp ýadamadym-da. Men probka ýadatdy. 2 sagat probkada durdum-da. Aman sağ Yükleme alım bit. Abi sen buradan mı gideceksin? Ha tamam. Şulara seredýän aňra çykýan. Bit azat. Lifçikler, türsükler geldi häzir. Baraýyn işe görkezişdirjek. Tabi bu probkadan çykyp bilse. Bara. Men mular çykaşdyryp görkezip bilmeýän ýöne çyslony aýdyp, gowy lazer içgeçikler geldi diýip aýdaýmasam. Şeýdäýeli, hä? Tä muny görkezseň TikTok göni galdyrýar-a. Bit neme lazer kesim içgeçikler geldi. Dikişsiz. Ak, gara hemme reňki gelenler arkaýyn gelip alyň bormy? Ondan soň maňa ýetdi, saňa ýetmedi diýmän gaty azajyk galdy. Bu-da şo skidka bahadan gitdi indi. Arkaýyn geliň. Biz hiç ýapyk bolamzok. Zakaz bermek üçin suratlaryny atyň diýseňiz gyzlara neme 0542 317 99 90 Aleyküm selam. Nomera jaň ediň bormy akylym? Boldy. Şu wagt Trendyol sahypamyzy ýöredýän dogan bilen otyr. Türk. Türkmençe anlatayım. Şimdi spreýler diýä näýlek diýsemkäm Türkmenistan tanadýaňyz bärsini tanatmıyorsunuz gibi bir şey dedi. Yok tanıtırım. Şimdi bärde olar vücut spreyini göstereyim hatta. Şöyle fiyat ne kadar? Onu da görün. Bakın. Bärdäkiler 250 milli. Türkmenistandakylar şu wagt elimizdäkiler 150 milli, ýöne şoň üçin ýandan bir sabyn sowgat berýäs. Bärdäki bahasy 200 manat çykýar, Türkmenistandaky 150 manat çykýar sabyn bilen bile. Türkmenistandan almak üçin 64-lük 60 98 88 ýa-da 61-lik 83 83 87 Türkiýedakylar üçin hem şu goýan linkime basyp göni alyp bilýäňiz. Şeýle gowy duşdan çykaňyzsoň ennam janyňyza hökman sepiň. Bärdäki bahalaryny öwrendim 294 waý pardon 394 lira ama iki sanak alaňyzda indirim kuponlary bar öz özi otomatikmen düşýärmi fiýaty linki Iki üç alymlarda. Iki üç alymlarda otomatikmen skidka girýän eken indirimli bolýar ama birini alsaň ama bir tane de alsaňyz var ya bir seneye gidecek bu abi. Çok büyük gyz. Yarım litre şişe gibi. Çok büyükmüş yeni e, ambalajımız, yeni şeyimiz bu. Ama her yerinizi duştan önce sonra istediğiniz yere her yerinize, vücudunuza hem yeri sıkıp bilýäňiz. Linkini bırakayım, ýene bir gezek aýdaýyn. 394 ýöne 2-3 alymlarda hatta ne kadar çok alırsanız o kadar da indirim oluyor. Ondan sonra mesela joralan falanla goşulyşyp alyp bilýäňiz. Bizim ürünler güzel değil mi abi maşallah. Güzel. e, Çok yani güzel, hakikaten ha. Çok zevkliymişsiniz, çok güzel seçmişsiniz. Ben ben kendim kullandığım şeyleri Bir de yaptırırım. önemli şey değil biliyor musunuz? Siz böyle e, bunu tavsiye ederken Kendiniz kullandığınızı gösteriyorsunuz ya. Bu Evet. insanları da çok sevindiriyor. Tabii Diyor ben ki, kendim kullanmadığım şeyi hiç kimseye insanlar satmam diyor ki zaten. Hani, e, bize söylüyor ama kendisi bile kendisi kullanıyor mudur? Kullanmaz Falan mıyım? Bunlar benim. Diyor ki o Her yüzüne şeyi. sürdüğüne göre, o kullandığına göre kötü bir şey olsa o da kullanmaz. Aynen İnsanlar öyle abi. Evet. Şimdi bu da gitti Türkmenistan'a. 500 gram alın şunu. Şu o da sıvı sabun Türkmenistan'a baranlar. İçi kremli antibakteriyalny sıvı sabun. Ine 500 milli. Çalaja alsaňa gowy köpürjükleýändir. Basyp basyp üç gezek dagy guýmanyň eliňize. Isrip bolýar şo zatlar azajyk alyň. Ine 40 manadam bahasy bar. Optum elbetde üýtgeýär. Ine kremli ýuwaňyzda görersiňiz. Iýsem bet. Alyň.